Salam, hormatly yurtdaşlar. Ine bugün täze 2024-nji ýylda siz bilen ilkinji söhbetdeşligim. Nämeden başlasak? Geçen ýylyň ahyrynydan çykyşlarymda bir küçükden soraw berildi, maňa şoňa jogap berseňiz diýip. Şolardan başlaýyn. Birinji berilen soraw şol harmada Yevgeniy Prigozhin kim? Oynan rolu näme? Orsiýetde näme üçin öldürildi diýilen ýaly soraw bir şo barada aýdyp beräýseňiz diýip. Hemen Yevgeniy Prigozhin'e şahsy tanışlygym ýok, o bilen ýöne şol mass mediada bilermellen ýa-ni kommentatorlaryň ýa-ni dörli döwletden ýa-ni ýazan jurnalistlaryň beren maglumatlaryna göre şoňa salgylansak ýa-ni Yevgeniy Prigozhin 1-nji ýyl 1961-nji ýylda ýa-ni Leningrad şäherine, şo döwür Leningrad häzirki Sankt Peterburg şäherine dünýä ýenýär we şo ýerde de ulalýar. Indi näme bilen meşhurlanýar? Hemme çoň durmuşyny aýdyp oturmak bärde bize bir zerurçylygy ýok, ýöne şol esasan şol siyasata ýa-da uly biznese gelen döwri Putin bilen baglanyşykly sebäp bilen ikisi bir şäherde. Ýöne ösen dogulun, ulalun we işleri bile amal eden adamlar. Ýa-ni verilen maglumata göre Prigozhin başta restorator bolýar, ýa-ni restoran işlerini ýöredýär. O şol taýda Leningradda onsoň ol hyzmat edýär, soňra ol o taýda Concord adly bir topar ýa-ni firmalar bar, şolary döredýär. Şolar oýlap tapyjy, dörediji we şolaryň ilkinji ýol başçysy, ýogalýança ýa ölýänçe. Bir topar firma, olaram näme üçin edýär? Ilkinji nowbatda şol ýa-ni Sankt Peterburgyň we Orsiýadyň iň baý gatlagyny hyzmat edýär. İýmit bilen, içki bilen, şolaň dynj almagy ýa restoranlary ýa ýenen beýlekisi ýenen biri, şolar bilen meşhurlanan adam. Ol şo döwürde näme edipdir? Ýa-ni gyýdyn gulluklan berýän habaryna göre, şol hyzmat edýän restoranlaryna gelýän adamlar bar. Olaram ýöneköy adam däl, Orsiýadyň ýa-ni şoň bir tanymal adamlary, biznes ýöredýän adamlar ýa siýasatda oturan adamlar ýa ýenen biri, gara tanymal adam şolaryň şu restorany edýän gürrüňlerini jikmejik ýazdyryp alýan eken. Şo her bir stolly gül wazasy durmuş, şoň içinde de mikrofon dur. Şo adamlaryň edýän, özar edýän gürrüňi Prigozhin ýazdyryp alyp özüne arhiw edip goýan eken. Onu ene şo restoranlarda ýa-ni hyzmatçy ýa-da ofisantka bolup işlen adamlaryň aýdan ýa görkezmesi bar. Şeýdip Prigozhin Orsiýadyň ýa-ni iň ýokary gatlagynyň hemme sirlerini özüne ýazyp alýar we şolaryň garşysyna kompromat maglumat toplaýar. Soňra Prigozhin onuň iň ösüş döwri haçana nira gelýär, şol Afrika döwletleri bar. Şo taýda Orsiýadyň öz gyzyklanmasy bar ýa özüniň SSR zamanyndan gelýän bazalary bar, harby bazalary bar. Onsoň ýa-ni şol Afrika döwletlerinden degerdegmedine alynýan gymmat metallar bar, daşlar bar, o gymmat baha şol sanyny almaz ýa-da brilliant, şol almazdan işlenýän önüm. Şu zatlar nebit bar, gaz bar, dürli Afrika ýurtlaryna dürli zat bar da ullanmagy. Ine şolary ýuwaş-ýuwaşdan Prigozhin öz eline geçirýär. Şol Orsiýadyň KGB-siniň ýa FSB-siniň hataryna durup, şolaryň emri bilen, şolaryň kömegi bilen, şol Afrika döwletleriniň ol 5 günlük, 3 günlük oturan diktatorlary bar, 5 ýyl, 10 ýyl oturan. Şolaň bir kanun häkimetini gorap saklamak üçin Prigozhin şo taýda özüniň ýa-ni şahsy harby yaragly militar harby kampaniýasyny açýar, ady Wagner. Ol Orsiýadyň döwletiniň ýa hökümetiniň goşuny däl, ol şahsy goşun. Prigozhiniň öz şahsy goşuny. Şolaň üstü bilen şol diktatorlar gorap saklaýar, şonuň öwedinem ol şo döwletlerdäki baýlyklary özüne ummasy ýagdaýda almagy we şoňa baglykda şertname baglaşýar.
Ine Prigozhin'in Afrikada, Siriyada ve beyleki devletlerde eden işleri şundan ibaret. Soň ine Ukraina urşy başlananda ýanky 22-nji ýylda Prigozhin ine öz ýanky şol şahsy kampaniýasynyň goşullaryny ya hakyny tutmadymlar diýip aýtsak türkmençe has ýakyn bar. Ine şolary Ukraina urşuny uğradýar. Olaňam üstüni ýanky özü şahsy aýlanyp, orsiýetde türmeler aýlanyp, şo taýda 10 ýyl, 20 ýyl, 25 ýyl ömürlük türme alanlary. Eger siz men bilen şertname baglaşsaňyz, size ine 6 aýlyk möhlet bilen urşa uğradýar. Eger diri galsaňyz, onda siz ýygyňyzda gahrman bolup gelýän günäliňizem geçilýär. Türmäde düşeňiz diýip mene söz berýär. Ine soň esasynda da ýene de 50.000, 55.000 töweregini adam türmelerden boşadylyp Prigozhinyň gol astyndaky goşullar bilen belelikde ine Ukrainada Ukraina halkynyň garşysyna uruşýar. Olaň näçesi öllü, näçesi diri galy, Allah bilsin, olar farş edip ine ýanky mesarupkadan geçirilip köpedi. Ýöne faktlyna galy ine Prigozhinyň ine eden jenaýatlarynyň biri şol. Aýdylşyna görä Prigozhin'a şu mahal aýdylýar da şol bir bellice maglumat Prigozhin Orsiýadyň içindäki oligarklaryň ýa baýlaryň arasynda 72-nji ornuna durýar, oňa baýlygy 14,7 milliard diýip görkezilýär. Rubl hasabyna. Ol hiç adam däl. O taýda Afrika döwletleriniň daşan tonna almazlary ýa-da brilliantlary ýa nebitler olarça milyar dollar diýip aýdylýar. Ýöne oň dogry anyk hasam çykaran adam ýok. Şu neçeli. Diňe oň öýünden ýanky şol barlyk edilenine şol iýun aýynda geçen ýylyň Prigozhin tutulmaly edilenine şonu öýünden çykaryn öz 10 milliard dollar diýip aýdylýar da. Ondan başga da Prigozhinyň öz öý türmesi bar eken. Ene şol öý barlygyny ýaşaýan köşkü barlygyny diýip aýdylýar. Şoň ýerdemenine krematoriýa çykýar ýurtdaşlar. Krematoriýa diýmek näme? Şol taýda bir jesedi ýa bir adam ölenden soň şo peçin içine salýar, peçden soňra ýanandan soň şo jeset kän galsa bir 100 gram kül galýar. Başga zat ýok. Ine şeýdip ol özüne gerekmejek adamlary ýa ine şol özüniň düşmanlary hasap edýän adamlaryny şo taýda jezalanyp öldürip soňam özünden aşagyna ýerdemine ýerleşen krematoriýada ýakýanak. Ine Prigozhin diýilýän adam şol. On arasynda näsalyk göredi Putin we Prigozhin arada onu aýdyp geçen şol ýanky Prigozhin Bakhmuty özüniň şol ýanky goşuny hemde türmelerden alyp çykan ýanky jenaýetkarlar bar, adam öldüren ýa şoňa meňdeş. Şular bilen 30.000, 40.000 adam şo taýda ýanky mesarupkadan geçirip şol bir kizecek bir oğan alýar. Basyp alýar Ukrainalaryň eline. Şonam özüne ine gahrmançylyk edip görkezýär, naýdy. Orsiýadyň harby ministri Şoygu oňa baş ştabynyň начальниги Gerasim Şulukisi ine 2 ýylda ede bilmedigi işini men etdim diýdi, ýyl ýarym içinde. Men basyp aldym şolary ine men gahrman diýen özüm şeýle görkezdim. Muňa da Şoygu bilen Gerasim muňa garşy gitdiler, muny ýok etmeli, muň elinden ýaragyny almaly diýip buyruk çykardylar. Bilem elinäki ýaraklaryny tapşyrmajak boldy. Rostowa geldi, şo taýda ahly goşuny bilen ýanky Şoygu buyruk berdi, Prigozhin'a ya ahli ok yaragyny, samolyotlaryny, beýlekilerini gatken tehnika bar oň elinde Prigozhin. Şo Orsiýetde bar bolan yaraklaryň ahlisi bar. Tapşyr ýygyna Orsiýadyň hökümetine ýanky gorunmak ministrliginden ola men hiç kim işe tapşyrjak geldi. Ondan Şoygu oň üstüne ýanky bir topar löçükler samolyotly, vertolyotly ugrady ýa-da gorkuzmak üçin. Bilim alýada aşakdan bular patyladyp urýar. Ine şo taýda 10 sany löçük, bir näçe vertolyot, bir samolyot ine ýere gaçýar, ýere düşürilýär. Prigozhin tarapyndan. Ondan ol şo marş spravedlivosti diýýär, ýani adalatlyk marşy ýa ýörüşi diýip Moskwa tarap ýörüşe başlaýar öz goşullar bilen.
Bir Kreml'la kontrollerin bağışlanmalı boksuçuya Putin'e çeli kaçık gidiyorlar da Moskova'da. Yani yolla geliyor şunu höre köşedip saklan ya pelinden dändiren adam olup Belarus'un yankı nämesi diktatör kartofelini diktatör diyorlar da. Lukashenko. Sol meni gel barik Belarus'a sana hiç tat bolmaz men sana goron adamlaryň bilen üstüne diýen bärde ýaşaber maňa sen ýaly adam gerek sen ýaly goşum gerek dip meni alyp gidýär Aleksandr Grigorьевич. Şo wagtdan soň edil 2 ay geçen günü ýa-ni Moskwanyň Tver oblastynyň ýa-ni zonasyny ýokarda Prigozhin şahsy samolyot bilen uçup gelýär ýanyna ähli en goly kömekçileri bilen ya serkerdeleri bilen Russiýa tarapynyň urulup ýere düşürildi. Ene şey diýim şol wepat bolýar. Ene gysga saýsak Prigozhinyň taryhy şeýle. Ol bolly bolmady ýok ýaly Russiýanyň siýasatyny ýöne Prigozhin şol döwür hem Russiýanyň ähli 89 ýemesine bölümini ýa oblastyny diýip aýdylýar welaýatyny şo Prigozhin ştab kwartirleri vardy. Şo taýda adamlary Prigozhinyň harby şahsy kampaniýasyna eskerlige çağırylýar. Bulara aýlyk günlük tölenýär. Bir zat bar şu taýda men aýtmak zerur diýip hasap edýän ýurtdaşlar. Şu şahsy kampaniýalar ýa şahsy goşuna giren adamlar bir kanunlar. Olar tutan ýerinde maňlaýyndan atyp öldürýärler. Olar suwdetçi adamym ýok ýa olaň kanun sorajak adamym ýok. Sebäp olar hakyny tutma adamlar. Ene şo Prigozhinyň goşunyna her bir adama dörli derecede aýlyk tölenýän ekenne ýöne şol $3000 azalýan ýok dip berilýän maglumatlarda aýdylýar her aýda. Demek şo zatlar üçin gulluk etjek ya adam öldürjek jellatlar Prigozhina eser bolup barýan ekeli. Şo sany Merkez Aziýa respublikalarynyň şol sany türkmenistanlaryň bar. Şo taýda Prigozhinyň Wagner gruppasyna. Bar ya bolan. Biz o zatlaryň ýyly soň dowam eder, gelecekde ýöne Prigozhin baradaky size berjek jogabym şeýle kardeşler. Ya ýurtdaşlar. Ýene bir sorak beripdirler maňa, başla. Halmyrada Bappa Gökleň barada aýdaýsaň diýip. Men Bappa Gökleň barada ozalym bir kerde aýtdym. O siz dinleýänler ol Azatlyk radiosyna mundan 25 ýyl 30 ýyl ozalym aýdan zatlan bar. Gerek bolsa ýene bir geze gaýtalaýyn. Men kendat aýdyp biljek gal, sebäp Bappa Gökleňi men ýakyndan tanan adamda. Ýöne bar bilýän adam Bappa Gökleň menden bir näçe ýaş kiçigi gitdi. Özü kızlar batly. Bappa ady familiýasy Gökleňow. Ýöne o zadyň aýryp ol özüni Bappa Gökleň diýip tarka tanıtdy. O nähil adam. Käri boýunça ol jurnalist hem ýazyjy hem şahyr. Men şol 20-nji asyryň ýa şol 90-njy ýyllaryň şahyrlarynyň içinde iň görnüklileriniň biri diýip atlanyp biljek Bappa Neresani. Näme nerese diýär? Onu Niyaz yazan yankı halkalar koşulları için ya da Türkmen'e bağışlayan geleceğimize geçmişimize bağışlayan koşulları için yok etmeyi buyurdu. Bappa Gökleň kim ölürdü diýilen soraga men elmeden bir jogap berýän. Şol döwür yankı Aşgabatda bir yankı dükanyň müdiri bolup işleýän bir adam berge borja batýar. Ogurlyk edýärmi ýa pırlapkan aşagyna satýarmy? Garaz ene şuňa barlygy bilen gelýärler. Ene sen kemçiligiň şu ogurlygyň şunça sana garaşýan zat ýa atu ýa da ene önmäşil diýip aýdýarlar. Şol döwür atu jazasy bar da entek eseri kılmak. Ondan olam men ne malum mülküm hemme zat alyň diýse olar aýdýar. Ýok, ýeke ýerde biz sen bağışlap biljek. Ene şu suratdaky adamy ene şu köçeden geçýär günne gün aşy. Şunu sen maşynyňa kakdyryp öldürsen, onu sen boş biz sen suwda edem zat diýär. Ene şeýdi Bappa Neresani. Ýa-ni duşlukdan ýollaşlardan duşlukdan trotuardan ýörak gelýär. Ýollar ne trotuarda ýörak gelýär. Ýa-ni jugulu maşynyny kakdyryp meni
ölüm hali soňra keselhana alyp gidýär, şu ýerde de jan berýär. Ene bappa neresen tarihi zor. 40 ýaşyna ýetmän ýok ol ýigit. Men şol ýanky 91-nji ýylda şol ýanky Augustusky puç bolany Moskwada döwlet agdarlyşy bolany şonu bappa nerese men ýanymda durdy mitingde. Şo taýda tanış bolup ol aýtdy Halmurat diýdi, men sen ogudysyň adym bappa diýdi, şular ýaly. Ene şo taýda men tanış boldum bappa bilen. Şeýle bir gujurly, gaýratly bir türkmeniň men diýen ýigidi. Ene armanyny şular ýaly ýagdaýda şeýtdirip ýok edildi ol ýigit. Men üçin bir ösmejek ýary ýa şol ýigidin ganyny sorap, şol döwür Türkmenistanyň 300 adamdan ibaret agdasy bardy, ýazyjylar saýyudyny. Ýazyjylar, jurnalistler, men şey diýip ýani başgaça diýme dilim bar ana. Ýene de beýlekeler şol ömrüni eline pil almadyk adamlar ýöne galam bilen o masalatyny ekläp berirler, ýalan ýaşyr. O çyrklar ýa goşgular ýazyp. Ine şol adamlar bappa neresen arkasyna manmadylar, şol ganynam soramadylar. Ýogsa 300 adam, şol 300 adam ele bir gün şol gopbol köşüň öňüne baran bolsa, onu o jenayetkar başgaça jezatyny alyrdy ýa ýygyna kimden durulan aýdardy. Ene ondan märi 30 ýyl wagt geçdi. 30-dan ömkän. Ýani şo bappa neresen adyny tutýan adam barmy? Şo ýazyjylar saýyudyny, ýa men şahyr, ýa men plan petsekan at gazanan at itiren bir topar. Şoň üçin bappa nerese bu dünýäge inmedik ýalyk bolup gitdi. Ýöne wagt gelir, ne biz ýurda dolansak, on adam abrayım, mertebesem dikerdiler. Gerek bolsa gerek ortanat kızlar battım, doğduk tepesinden ýa aşağı battım, heykelem dikeler. Şun ýaly bir ýiti ýazan goşgulary bar. Menne on kitapçasy ýok, ýynansam onu ýoksam söýüşmal dol okap berdim bir näçe goşgulsyn bolu. Arman menne zatlar ýok şu gün. Bardy olam mene pazarda ýanyp gitdi. Ýöne şoň bir genial goşgusy bar. Şonuna birji jümläni size okap bereyim. Her bir şahyryň ýazan goşgusyny bir köplet bolsun, 5 köplet bolsun, ýa 10 köplet bolsun, şo taýda bir eriş argaç bolup geçen ýeke setir bardyr. Şolum adamlaň öz okujusynyň ýüregine jünk bolýanlar. Ine maňa şoň bir goşgusyny ömür waky ýüregime jünk bolan bir setir bar. Bappa goklan bir goşgusy bar. Başdan aýak näçe köplet bolsa, şoň her bir sözi b harpyndan başlanýar. Başdan aýak b bolup gidýär. Bu rahatlary ýazmak ýa düzmek üçin olam özüni utgoşdurup halkyň aňyna siňdirmek üçin gaty uly talant gerekdir. Ýurtdaşlar. Ine şoň hatdasynyň geleni mene bappa goklan. Şo jaga setirmen size ýadymda, huşumda ömür wakalan setirti aýdyp bereyim. Birden boljagam, bolmajak bolsa. Pikirlenip görüm. Nähil maniýaty şoň aňyrsyny. Şo jaga sözler. Emman orada durşuny bir näçe köplet. Ine şular ýaly bizde beýik şahyrlar bardy. Şolaryň biri meni bappa goklan. Ruhy şat bolsun. Aşda men hiç diýmän şunku. Halynda adamyna ýurda dolanamyzda çözer. Indi soňky täze ýyllar bir kullukda bir kullugan diýmän, ýöňün öýdýän ýa şol bizim habar kanalymyzda bir maglumat peýda boldy. Mar oblastyny, oblast diýenden men, ýa Mar welaýatynyň bir bazaryna buluşlar bilen türkmenler uruşdy diýip makala goýulupdy. Video rolik makaladyr da. Şo taýda görkezip durýar,
kim urya kim bilen davalaşya belli değil sebep olum hem mesela Türkmen eşikliği gittiler bulan haytı bulus haytı Türkmen tanar yallan yona bulan birini uryalığı görünüptü innisi näme üçin şu da yol şular ýaly ine uruşa yol berli. Muň sebebi näme de diýilen soraw bardy. Ene men üçin şol soraw. Näme üçin şu ýagdaý mümkin boldy? Muň düýbüne düşünmek gerek. Öňe men şu taýda öz pikirimi aýdyp beren, ýurtdaşlar soň alalaşyň, radilaşmaň, o her bir adamyň öz pikiri bar. Ýöne men şol informasiýany görüp özümde gelen netijemi size yetirmeyi makul bildim. Teredin, günnüdün gün ortağını bağların içi. İki topar uruşya. Näme deyip uruşya, näme için uruşlarını hiç kim aydana. Yani ortada görkezilşi üns verin. Yani ot söndürücü masin, yani pazarının masinini. Yani gelip dur, bularım uruşup dur. Enni men özme sonra öyle, näme için beýle bolýar? O pazarın masin, o taýda näme işläp? Enni ben ter tarapın çöşläp başlaýat var kelebin. Ol ýeme var ya, ol arada öldürler. Yani maryň mehemesini ya Allah murat neresi? Onu milleti yine burs bol çykdy. Ya burs milletinden bolan ne Türkmenistanyň grajdanyny. Ya watandaşy. Enni şonu efirlere verdik. Bizde ýaýrady, başga kanallarda gitdi. O enni şol ýigit näme üçin şu güne sallylar diýilen soragy bütün Türkmenistanyň halky öz-özüne berýär, bir-birine berýär. Ya hökümetden bugun bolmasa erti sorajak. Enni bu taýda Maryň mehemesi bilen Aşgabatyň mehemesi näme oýun oýnaýar diýip düşünýärler. Şol ýigidi ýadyndan çykartyrlar, ýa şol ýigit öldürilen bolsa dogry dilipdir. O diýilen netijäni halkyň aňyna salmak üçin ine şu uruş gurnaly. Ýörýti. Men üçin şeýle. Sebäp ine Türkmenler bilen buluşlar uruşdy. Näme üçin uruşdy? Aýna buluşlar terýek sowdasy ne diýämis, näme diýämis? Bular 1 milyony ýetipmiş diýip ýatyryp sanaňda şolar 100 miňe ýetjekmi ýa ýokmy? Onu soraýan adam ýok. Yani şular 1 milyony ýetipdir buluşlar. Indi şular Türkmenler urup ýurt, şo maryny özlerine aljak bolýarlar diýen mysmysy ýaýry diýer. Onu kim diýer? Mehmet diýer. Hawa adalatyň hatiratyny aýtmaly zat bar. Şol 91-nji ýylda başlap ta Niyaz ölýänçe 97-nji ýyla çellik Türkmenistanyň narkotrafik yani şu Owanistan'ın katnadylýan terýek sowdasy, terýek geraýin yani bu näme diýler? Nesemi şularyň hemmesi ine Mary welaýatynyň üstünden geçýär. Uşgy taxtabadyr, bärik gelýär Maraçely Mardan Aşgabada bir çeti. Oň beýle köse Orsiýada ine şu narkotrafigiň ýoly şol. Ine şo ýolda ýaşap oturarlar. Ine şol terýek ýa geraýin sowdasyny etdiler. Onu aýtmak gerek. Hakykatdan bolunda. Sebäp men maňa gelen maglumatlary ýa beýleki maglumatlary bizine Azatlyk radiosyny soýurlar, ýygy giderli berip geldik. Sebäp SSR ýykylyny millet işdigarly, gazanç ýok, hiç zat ýok. Şu taýda diýerler, eger sen şol serhediň aňyrsynyň ýa siýimiň aňyrsynyň 1 kilo ýa 2 kilo terýek ýa-da geraýin getirdiň, sen bir günüň içinde millioner bolýaň. Ya taňyny 10 000 ýa 50 000 dolar pul berýär. Ondan sen 10 ýyl işlemän ýatsaňam taňa ýeterli. Ýene muňa da hemme işde ýatan millet şol sany esasanan buluşlar, onu aýtmak gerek. Ene eňere bolup Awganistan tarapa gitdir. Sebäp bular dili bir. Bular farsy dille gurulýarlar. Türkmen o taýda ýam tanyljakdy. Şoň üçin esasan şo ýük gatnadyjy gul bolup işlänler. Goşadyrnakly gul bolup işlärler. Ene şol Mary welaýatyny ýaşaýan buluşlar boldy. Kimsi piyada gitdi, kimsi eşekli gitdi, kimsi motorly, kimsi maşinli. Şo gidip Awganistany neterýek geçirdiler. Terýek diýip aýdýany geraýin ýa başga jisim men o zatlary beletligim ýok. Ýöne esasy umumy şol Türkmenistana getirilen şu jisimler şundan Orsiýada, Ukraina, Ýewropa çykarlaryň içinde ene Türkmenistany goşadyrmak üçin näki goşandy şundan bar.
Ene şo ýyllar bu türmeleri yankı barlygy diýerse daşyndan kim nirde näçe adam otur haýsy vilayetlerden otur. Ene şo ýyllar Niýazowyň ýolbaşçylyk eden ýyllary Türkmenistanyň türmelerini şol tiryek sowdasy üçin ýa neşe sowdasy üçin tutulurlaryň 95 göterimi Mary vilayetiniň ilaty. Şol 95 göterimiň 90 göterimi ine buluşlar. Vesselam. Hana galyryň materialları seredin. Inni sonra gurbanylyk gelende meni yatırdım eden malı göz üçün özüne abry gazanmaly, özüne bir ikrar etmeli şo kursyny men aldım, men eýledim, men ine Niýazowdan men terýek sowdasyny etdirjekkä terhetleri ýapýan terýek geçmeye hiç gerek değil. Bokyp ýalyn sözler otyr. Terýek şol öňküsýän akyp otyr, ýöne Türkmenistanyň içine däle daşyna gidýär. Şu güne çel. Yani şol sowdanyň içinde de buluşlar var. Sebäp bular hökümet üçün insan der. Ya gражданинler. Türkmenistanyň hökümeti üçün buluş milleti insan der aslında. Şoň üçin bulary şol ýükeşe edip bulunýarlar ýa narkotik trafiginde. Indi näme bolup biler? Ýa aýtdym. Şol Allah murat neresen öldürülmeginiň üstüni gömmek üçün Türkmenler bilen buluşlaryň uruşuny gurunýar meheme, marinki. Häzir halkyň ünsü buluşlaryň üstüne gönüger. Näme üçin buluşlar Türkmenleri el galry kimmiş olur? Nirden gelipmiş? Niren iti bular diýip. Şol halkty ýanky yalan nukta-i nazardan gahyr gazap döretmek üçin şol sanyna da ölen bolsa Allah murat gowy bolup dursaň öleni. Bir buluş kim bolsa biz şat diýileni düşünjäni ine biziň ýanky bir aramyzda bilimsiz galan halkymyzyň aňyna goýýarlar. Men neşeýle görýän mesele. Başga o taýda hiç zat ýok. Şonu gorunanam meheme. Şonuň üçin şol bazaryň içine eýýäm öňünden pazarny maşyn oýaly birden bilip bolmaz. Şo taýda uruşup ýanky butkalar ýa-da sowdany okatlar otlanyp başlasyn şular öçürjekmişin. Öňünden taýýarlanan meheme taýýarlan ssenariýasy. Onun üçin ýurtdaşlar bu taýda birek garşy goýarlyk hiç şeýle mümkinçilik ýok, ýa esas ýok. Şo zatlar ozal bardy trafikde. Buluşlar otur, ene 32 ýyllap. Men bütün millet, buluş milletin diýmen, şoň içinde saýlatgylary var. Indi o taýdan erkek göbeklem galmady Niýazowyň döwründe. Barty basylyp turmady kyldy. Diýlen ýaly. O gara boşak galdy dip, şo marlar bize ene habar berip durdular şo ýyllar. Näme birden köpelip 1 milliona ýetaýdym bular. Ýok. Ýok ýurtdaşlar. O ýalan gurrup. Şoň üçin bärde ýüregiňiz çiýşirip, ay ene buluşlar Türkmenler bilen uruşupdyr diýip bir derek görüňür, ýaýrady we motorma. Menden size haýyş, ilk başdan anagyna, şänigne ýetin meselen, düýbüni görüň, soňra onuň pikirlenip bir belli netije gelersiňiz. Ine şu meselede şu ullukça men aýtjagym şu zatlardan ibaret. Enne nezip bolsan şu hepden ayak basýas ertirden başlap şu gelecekki hepdede öňmezäki hepdede men şol Ukraina uruşy barada Amerikalyň kömegimi beýleki Ýewrosaýyzyň bu uruşda näme kömek edip bilýär Ukraina kim edýär kim edena Ukraina ykbal nähil bar o barada siz bilen bir geňişlen görüň etmekçi onyny öňmezäki hepde goýan onuň şu size anons edýän onuň ýenem häzir eger görüp ýetişdiňizde şu kemine bilen men sorak jogap alışmaly günüm bar ýurtdaşlarymyz bilen gelin şo tak näme soragyňyz bar bolsa şu meseleler boýunça diýe başga meseleler boýunça ber ýetişibildigimizden size soragyňyza jogap berer. Bolýa onu şu ullukça saga otur ýurtdaşlar hemmäňiziň öňünde sağlyk.